Türkmenistanda COVID-19 bilen keselleýänler we ondan ölýänler görnetin köpelýän mahaly ýurdun dürli künjeginde okaýan talipler özleriniň ýokary okuw jaýlarynyň ýerleşýän sebitlerine goýberilmeýär. Munuň bilen bagly talipleri Daşowdan Aşgabatda we Lewawa şeýlede mardan Lewawa alyp barýan ýöriti otly gatnawlary ýzyna dolandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz 3 habarçysy Daşowdan, Lewapdan we mardan maglumat berýär. Daşowdly habarçymyzyň maglumatyna görä 24 awgustda talipler paýtagty aşyrmak üçin guramalaşdyrylan ýöriti otly gatnawy Daşowdan Aşgabatda tarap uğrady. Ýöne aradan 3 saat geçip geçmänkä otly Malýap stansiýasynda saklandy we ýzyna öwrülip gaýtadan Daşowda bardy. Aşgabatyň häkimetleri welaýetden gelýän talipleri kabul etmejekdiklerini ma'lum etdiler. Olar munyň sebäplerini paýtagtda koronawirusyň giňden ýaýramagy bilen düşündirdiler. Şol sebäpli talipleri alyp barýan ýöriti otly ýzyna dolandy diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran ýagdaýdan habarly çeşmämiz 25 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasak türkmen häkimetleri koronavirus aladalarynyň arasynda halkara uçar gatnawlary bilen birlikde ozal gowşadylan yerli transport hereketini şol sanda uçar we otly gatnawlaryny hem çäklendirdiler. Habarçymyzyň maglumatyna görä häkimetler paýtagtyň ýokary okuw jaýlaryna okuwa kabul edilen talipleriň haçan Aşgabatda goýberiljekdigi barada anyk bir zat aýtmaýarlar. Bellesek Türkmenistanda giriş synaglary awgustyň 1-10 günlüğünde tamamlanan ýurdun ýokary okuw jaýlarynda okuwlar öňümüzdäki hepde, ýagny 1 sentýabrda başlanýar. Azatlygyň mardaky we Lewapdaky habarçylary talipleriň otlusynyň ýzyna dolanmagy bilen bagly ýagdaýyň bu welaýetlerde hem ýüze çykandygyny habar berýärler. Marly talipler Aşgabatda we Lewawa goýberilmedi. Olar häzir öýlerinde garaşýarlar. Koronavirus bilen ketelleýänleriň köpelýändigi sebäpli ýokary okuw jaýlaryny, orta hüner okuw mekdeplerini we orta mektepleri heniz açmazlyk barada maslahat edilýär diýip welaýetyň bilim bölümine ýakyn çeşmämiz 25 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Lewap hem beýleki welaýetlerden gelýän talipleri kabul etmedi. Şu günden başlap tas ähli ýerler ýapyldy. Diňe adyk satylýan dukanlar açyk diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran ýagdaýdan habarly Lewaply çeşmämiz 25 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk baýdylanlar barada ýurdun bilim ministrliginden we Türkmen demir ýollary agentliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka ýurdun bilim ministri Gurbanow Orazgelli Amandurdiýewiçiň işde goýberen düýpli kemçilikleri üçin diýilen ketýitleme esasynda eýleýän wezipesinden boşadylan mahalyna gabat geldi. 25 awgustda geçirilen ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisinde prezident Gurbanguly Berdimuhammedow kemçiliklerin jikmejiklerini aýdyňlaşdyrman bu wezipe Gurbangul Kakalyewna Ataýewanyň bellenlendigini ma'lum etdi. Türkmen häkimetleriniň talipleri okayan sebitlerini goýbermedligi bilen bagly çäre pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19 ýeke hadisasyny hem resmi taýdan hasaba almadyk Türkmenistanda ölüm howply virusyň giňden ýaýraýan mahalyna gabat gelýär. Soň hepdelerde ýurtda koronavirus bilen keselleýänler we ondan ölýänler görnetin köpeldi. Lewap welaýetinde koronavirusdan ölýänleriň sanynyň günde 100 adama ýetýändigini welaýetyň saglyk müdirligindäki çeşmämiz 24 awgustda gurrun berdi. Ýurtda virusy ýoluýanlar we ondan ölýänler görnetin köpelýän mahaly türkmen häkimetleri koronavirusyň ýaýramagyna garşy ätýaşlyk çäreleriniň gerimini ýygyderli güýçlendirip söwda we din jalş merkezlerini ýapmak esasynda karantin düzgünlerini tapgyrlaýyn esasda güýje girizýärler. Ýöne döwlet resmileri pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19 hasaba alınandygyny resmi taýdan ikrar etmän gelýärler.